Paytaht Aşgabatyň we Arkadaş şäheriniň häkimiýetleri velayetlerden gelip işleýän içerki migrantlary öz ýaşaýan sebitlerine iýermek çärelerini güýçlendirdiler. Häkimiýetler bu çäreleri Oraza we Nowruz bayramlarynyň bellenilýän günlerinde şäherleriň asudalygyny goramak tagallalary bilen düşündirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19 martda sebitten maglumat berdi. Şu günler Aşgabatyň we Arkadagyň polisiýa işgärleri vilayetlerden gelip bu şäherlerde işleýän raýatlara garşy reýtler geçirýärler. Köçelerde ýa-da işleýän ýerlerine saklanan vilayet ýaşaýjylary dessine otly ýa-da awtobus menzillerine eltilýär we öz ýaşaýan sebitine uğradylýar. Diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Polisiýa işgärleri içerki migrantlara dilden berýän maglumatlarynda Aşgabatda hemde Arkadagda resmi ýazgyda durmadyk velayet ýaşaýjylarynyň Oraza we Nowruz bayramlary geçýänçe bu şäherlerden çykmalydygyna aýdýarlar. Şeýle-de olar bu çäreleriň bayramçylyklaryň bellenilýän günlerinde bu şäherlerde asudalygy goramak maksady bilen amal edilýändigini hem aýdýar. Ýöne biziň asudalyga nähili ziýan ýetirip biljekdigimiz barada hiç zat aýtmaýarlar diýip lewaply işçi anonimlik şertinde beren maglumatynda bu ýagdaýyň velayetlerden gelip Aşgabatda we Arkadagda zähmet çekýän köp raýatda nähililik döredýändigini aýtdy. Türkmenistanda şu ýyl Oraza bayramy 20 martda bellenilýär. Mundan bir gün soň bolsa, ýagny 21 martda ýurtda her ýyl bolşýaly Nowruz bayramy bellenilär. Bellesek velayetlerden Paytagta we Arkadaş şäherine gelýän işçileriň köpüsi hususy eýçiliklerdäki guruluşyk firmalarynda, hususy hojalyklardaky jaý abadlamak işlerinde günlükçi bolup zähmet çekýär. Mundan başga-da olar şäher häkimliklerine değişli kärhanalarda arasaçylyk işgärleri bolup hem zähmet çekýärler. Muňa garamazdan olaryň aglabasynyň işi doly resmileşdirilmeýär. Olar wagtlaýyn ýazga alınıp işleýändigi barada resmi kepilnama bilen üpçün edilmeýärler. Türkmen häkimiýetleri velayetlerden Aşgabada we Arkadaga gelip işleýän velayet ýaşaýjylarynyň sany barada maglumat bermeýärler. Ýöne ýagdaýlardan habarly içerki migrantlaryň ençemesi olaryň sanynyň müňler çödügini aýdýar. Habarçymyz häkimiýetleriň içerki migrantlara garşy çäreleriniň diňe velayetden gelen işçilerde däl, eýsem hususy guruluşyk firmalarının yol başçılarının ençemesinde hem nähililik döredýändigini aýdýar. Guruluşyk firmalarının ençemesiniň yol başçysynyň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, işçi güýjüniň ýeti ýetmezçilik edýän şu günlerinde häkimiýetleriň bu çäresi firmalaryň işiniň ençeme günläp bökdömegine sebäp bolýar. Şäher häkimlikleri bar bolan vilayetli işçiler hem 3 aýda bir gezek bolýan uly bayramlarda öýlerine kovup her sapar içerki migrantlaryň paýtagtda işlemek köwesini hem gaçyrýarlar we barja işgärlerimiz hem karz alyp Orsiýete, Türkiýe ýa-da Ýewropa ýurtlaryna gitmäge iterýärler. İşçiler Türkmenistanyna $150 aýlyk alyp öz ýurdunda polisiýadan gaçyp işläningden daşary ýurtlarda $1500 aýlyga işläp daşary ýurt polisiýasyndan gaçyp işlänimiz has peýdali diýýärler. Diýip guruluşyk firmalarının birinin yol başçysy aýtdy. Azatlygyň bu ýagdaýlar barada Aşgabatyň we Arkadagyň şäher häkimliklerinden, şeýle-de polisiýa müdürliklerinden telefon arkaly tesbir almak boýunça eden synanyşyklary oňy netije bermedi. Türkmenistanda velayet ýaşaýjylarynyň Aşgabada goý berilmezligi ýa-da paýtagtdan çykarylmagy bilen bagly ýagdaýlar ýylyň dowamında birnäçe gezek ýüze çykýar. Bu ýagdaýlar köplenç uly bayramçylyklaryň ýa-da ýurtda geçirilýän halkara çäreleriniň öňü sirasynda bolýar we çäklendirmeler hepdeläp käte ondan hem köp wagt dowam edýär. Paýtagtda velayetlilara garşy gözegçiligiň güýçlendirilendigi barada Azatlygyň habarçylary soňky gezek fevral aýynyň 1-10 günlüğünde maglumat beripdiler. Şonda olar velayetlerden gelip Aşgabat şäher häkimliginiň jemaat hojalygy müdürliginde arasaçylyk işgärleri bolup işleýän ýurt
yurt raýatlarynyň hem polisiýa tarapyndan nyşana alynýandygyny aýtdylar. Türkmen häkimetleri we resmi media bu çäreler olaryň sebäpleri we bularyň velayat ýaşaýjylaryna şeýle-de iş berijilere ýetirýän täsirleri barada açaçan gurrun gozamaýarlar. İsrail 18 mart günü geçlik Eýrany diýen hüjümleriniň gerimini giňeldip, ýurdun demir gadygyny howa darwalaryny uranlygyny aýtdy. İsrail medeniýeti bolsa Eýranyň Hazar deňiziniň kenaryndaky deňiz gemileriniň urulýanlygyny habar berdi. İsrail demir gadygy hüjüm eden wagtyny Eýranyň Pars aýlygyndaky energiýa infrastrukturasyna hem zar berdi. Tehran bolsa muňa jogap ýokmyny Pars aýlygyndaky Arap ýurtlarynyň neft we gaz deskalaryna zar berdi. Şu aralykda eýem giňden ýaran çaknaşyk gödөгçülükden çykmak wehimini öretdi. İsrailiň bu ýurdun demir gadyk bölegini eden hüjümi 28 fevralda Abbaşa İsrail uruşy başlanaly bäri Eýranyň bu sebäpine edilen ilkinji hüjüm boldy. Öňkü hüjümleriň köpüsi Tehrana, Eýranyň merkezine we gün wataryna gönükdirilipdi. İsrailiň howa güýçleri deňiz güýçleriniň we Aýdafanyň, ýagny İsrail goşunynyň aňtaw maglumatlaryna esaslanyp arlayan Arslan operasiýasynyň dowamyny ilkinji gezek Eýranyň demir gadygyndaky nyşanalary hüjüm etmäge başlatdy diýip garbylar Israiliň goranmak güýçlerini salgylanyp aýtdylar. İsrail medeniýetiniň habaryna görä, Israiliň harby uçurlary Hazar deňiziniň kenaryndaky Bandar Anzal port şäherine Eýranyň deňiz güýçleriniň gemilerini hüjüm etdi. Bu habarlary badawat tasdiklatmak mümkin bolmady we hüjümleriň täsiri barada hiç il maglumat berilmedi. Ýurdun demir gadygyna edilen hüjümler barada habar Eýran uruşunyň sebäpini beýlek sebäplerine hem täsir ýetirmek bilen Tehranyň Abbaşa ýaranlaryny, hususan Pars aýlyg döwletlerini nyşana almagyny dowam etdirýän wagtyna gabat geldi. Eýran 18 martda ýurdun ägir dili günorta Pars gaz känine ilkinji gezek zarburlanyny aýdandan soň bütün sebäpin energiýa deskalaryna hüjüm etmek haýwatyna atdy. Bu Abbaşa İsrail bombalaýyş kampaniýasy başlanaly bäri Pars aýlyg ýurtlarynyň infrastrukturasyna edilen ilkinji hasaba bilen hüjüm boldy. İsrail medeniýeti hüjümüň İsrail tarapyndan Abbaşanyň razyligi bilen amala aşyrylanyny habar berdi. Ýöne Abbaşanyň prezidenti Donald Trump soňra Truth Social'da Washingtonyň bu hüjümüň ediljegini öňünden bilmänligini we İsrailiň Eýranyň esasy energiýa meýdançasyna gadaply hüjüm edenligini aýtdy. Öz almak üçin Eýran Saudi Arabistanyňky Birleşen Arab Emirlikleriňki we Katardaky bir näçe neft deskasynyň evakuasiýa edilmegi barada duýduruş berdi hemde olaryň yakın saatlarda nişana alınacakdygyny aýtdy. Eýranyň raket hüjümünden soň Katar Badawat esasy gaz merkezi bolan Ras Lafanyny ýangyn turanyny habar berdi. Adatdan nasar ýagdaýlar boýunça işgärler ýangyn saklamak üçin işe girdiler we döwlet lehini Katar Energy uly ziyan çekenligini habar berdi. Bir näçe saat soň 19 mart günü ýerden Eýran bu deska ýene-de hüjüm edenligini aýtdy. Katar resmileri soňky hüjümleriň ýangyny sebäp bolanlygyny we bu künjege uly ziyan ýetirenligini aýtdylar. Resmiler soňra gaz merkezinde turan ýangynlaryň ählisiniň öňüniň alınanlygyny habar berdiler. Trump 18 mart günü giýişlik sosial mediada galyran tesbirlerini Eýranyň ören möhüm we gymmatly günorta Pars meýdançasyna Israiliň gaýdyp hüjüm etmejekdigini söz berdi. Emma muňa garamazdan ol Tehrana Eýran Katara ýene-de hüjüm etse Abbaşa güýçleriniň tutuş deskany köpçülüklerin partlatacakdygyny öýdürdi. Trump'ın Katar deskasyna Eýranyň eden ikinji hüjümünden habarly bolup bolmanlygy badawat belli bolmady. Energetik puwdagyna gönükdirilen başga bir hüjümde bolsa Saudi Arabistany Riyadda tarap atylan 4 sany ballistik raketany ýok edenligini, Günwatarda gaz deskasyna bolsa dron hüjümi finansyanyň bolanlygyny habar berdi. Goranmak ministrliginiň habaryna görä, raketalaryň biriniň bölekleri paýtagtyň günortasyndaky nefti gaýtadan işleýän zawodyň golaýyna düşdi. Abu Dhabi'de Birleşen Arab Emirliklerine bolsa urulan raketanyň garlylarynyň gaçmagy sebäpli Habskan gaz deskasyndaky işler togtadyldy.